Film Ecem 8-nji bölüm. Film goýan döwran aktyor, himayetkär, ýeňji magdy. Magryna gidip gelýän. Yok gitme. Kalkın gel kalkın. Min de ya yürü. Yok yürü gitme yürü. Kalkın gel. Aklınıza kalkın. Seri daýalyna. Ýan başga bir ýerle durmuşa çykypdy. Sen tanamadyktır ya. Sen puluňa ryd edip ýör. Men tägem men serejär. Aýalyň taşlap gitdi seni. Ýygyrma ýumagdymy? Sen wara. Bagmana öýe bar. Elimde işlemäle uğraşjak. Näme şmatda läl Fred ýaňmy? Sen kakyňy olla düşündiň, sen kakyň, men düşündiňmi? Sen benim elimden işaretine la. Bana öldürme çalıyor. Sen benim elimde işaretine la. Sen benim elimde işaretine la. Sen bana. Näme diýäň sen? Näme diýäň? May adam sen näme? Beni gaýrat koýan. Näme bu? Näme bu? Kim urlasa da sen urlama kelek olay. May adamı sen adam berýärmi? Bir ölümden galy. Ezen görülene akıdıp qargıra tarsırdın ha. Sen kelek ola. Kelek berýärmeli. Nereye ne? Nereye ne diyorsun? Alo. O men şol dört kulu. Näme? Näme diýän? Dört kulu birini yamanlyk etýärmi? Şu yamanlyk gelip beni özüňe etdiňdir. Şoň üçin oňarýan diňe ýagşylyk etmeli. Bilen ýeňji magdyň adyndan gün ullu kamyr ýagşylyk owlap edipdi. Şu aryan mankenler koyunum mutlak yürüt okusu zaman için okusu talipleri bakası hon eren bakadan 60 manat çağıram kadar 60 manattan görýänçe koyunucun mutlak çağıram ki bulur 40 manattan hiç yerde yok bakalardan nesip bolsa birinji günden şu aryan koyunuklarımız elimizde bolýar adamlar öňünden howlukmaly ediýärler howlum täbidedin stuklar gelip oktomark gidýärler bir aýdan 2 aýdan gelip ýok keni gutarpdyr gelip gaty görmem diňe bet moşny ýekmi onu ýeňzmalyny. Film Ecem 9-njy bölüm. Film goýan döwran aktyor, himayetkär, ýeňji magdy. Alo. Alo, salam armağda. Dört kul sen bolýan? O men şol dört kulu. Geliniňizi uzydan geçirdik bolýan. Şagaňyzda hiç il hereket ýok. Näme? Alo. Näme diýän? Alo dört kul. Alo, eşdilýärmi? Näme boldy? Ýüregime arpsaň etdiň. Näme boldy? Ben düşünemek näme bolýar? Bakry. Näme boldy beýle, ha? Näme boldy? Bilem yok men. Geçen ay uzağa gidemdi, kovu deydiler. Bilem yok neyem olundu. Ondan? Bolçağı istirdi. Var! Niye ben bolçak işin?
Bizim 4 oğul bilen toy edemizde 7 yıl boldy. 7 yıl perdendi araştım. Inni ece bolýanny begenip görkem. Ona Hudaýjan bizim elimizden aldy. Aslında ben bilýän. Bu zatlaryň näme üçin bolýanyny bilýän. Sana kän ýamanlyk etdik. Sen kän gonuňa geldik. Sana da baryn berdik. Men bilýän şu zatlaryň şondan bolady. Sen bizi bağışlamasan bolmaýar. Bağışlaydı bizi. Bağışlayan diyeydi. Bağışla bizi. Bizi bağışla. Belki bizi bağışlasan bizim perdendi yine gözümüz düşer ha? Bağışlaydı bizi. Bilýän sana kän ýamanlyk etdi. Bağışla ýöne sen bizi. Kime yalvarıp dursun o? Kime bağışla diyen? Ul beni bağışlamalı. Mıngel takbında ağlı. Tur yerinden. Dört bolly de. Men etmeydi. Çağımız gitti. İnne bir bolly eder. Adam diline düşünen okmuyor sen. Men pulumu yedin geçtim onu. Men pulunu yedim. İndi sen bilen adam diline düşünüşüp bolmuyor. Sen 7-24 şun hizmetinde sen olursun. Yöne men seninle başka dinle olur. Hele. Men senin pulun için hizmetini ediyordum. Inni. Men ölümde pulken. Men milyoner. Senin kime kaman dedin olyan ha? Ha? Bulatlar hiçler öyda karama bu şok bilen elgallarda kolun son oğuna varsın. Teret Şuwaryan şu köýnekleriniz kino hormatyna türküm ölme perkardin 50 manattan. Bizaňa Şuwaryan maýkalaryňyz 10 manattan arganjak bakadan ullar üçin ýeňsi bagady.